Akmak döwran sürýär magam. Ara ver ne olur yani. Akmak sürür döwran, akyllyň gaýrana diýipdirler boly mara. Sürýär Osman. Nerede götürýär şoňa? Ay TikTok'ta. Akmak sürýär. Belli bir wagt. Belli bir wagtda, belli bir derejede, ha. Şu döwürde sürür. TikTok ýerker. Akmak döwran sürýärmi? Hemmämizem döwran sürýär. Akmak bolale, neme bolale, akylly bolale tapar ýok. Akmak sürür döwrany, akyllyň gaýrany. Onda sürýär, ha. Men o soruga jogap bermeni de bir dol bir derejeli kaplanmadım diýsem bolajak da men arňy näkeli sürmez. Salam ehvanlar, men Türkmenistan halk artisti Refa Qaqayeva. Kutlu bolsun bayramlar, uçurumlar, size ak ýollar edýän. Salam ehvan adamlar, men ýylyň parlak ýylydy Bahar Annayeva. Bayramyňyz kutlu bolsun, ak şäherimiz Aşgabatyň güni. Güni bilen sizi tüýsürekden gutlaýan. Salam hormatly adamlar, men Türkmenistanyň at kazanan artisti Şohra Saparov. Bayramlar kutlu bolsun, janyňyz sag bolsun, diňe toýda görüşeli. Şunu ay näçe bilen? Şunu ayım 20-nji may. 20-nji may. Hawa. Şu näme bayram çyk bilen? Iň soňky jan. Anno. Hawa. Aşgabat şäherimiziň güni. Hawa hem aşağı şeýler bol. Hawa. Tuwalarmy tuwal. Şoň üçin gutlap bere. Jan hawa bu jaşak tener okuk soragy oturýarlar. Aha, çabuk ýeler. Vay sağol. Ha, aman. İzalara ne diyecek? Okuk soragy bir kän ýere bolmak. İzalar diýen hemme näde. Şeýle. Jan hawa, görjek bolmak bolsun. Iň soňky jan bayram çykyp tuwal. Hawa şeýle bolsun. Ine uçurumlara gutlaýas. Ine iň soňky janda barat şu gün. Hemen biziň ine ak şäherimiz Aşgabat şäherimiziň güni. Şoň bilen hemme gutlaýas. Janyňyz sag bolsun, görjeňiz gowy bolsun. Diňe şu dünýäde söýüp hem söýüp ýaşaň. Hawa çaçyklaryň arasyna başyňyz beýlet bolsun Allaha. Aytaň. Hoca dädemiz ýalynda mı gülüp ýaşaň? Hawa.